Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şun 2015-nji ýylyň 19-njy ýanwary hepdeniň duşanbe güni Pragada studiýada siz bilen men Sehra. Şun kabarlar güneli programmamyzyň esasy böleginde. Owansanyň täze birleşen hökümetine hüdürlenen 27 dalaşýaryň ýarsyna golaý dalaşýarlykdan çetleşdirmek howpy bilen ýüzüýe bolýar. Gepleşigimiziň başyna bu barada taýýarlan maglumatymyzy eşdirip, Türkmenistanda mektep okuwçylarynyň gatnaşdyrylýan ekskursiýalaryň adalanyny barada habarçymyzyň berjek maglumatyny bu hili enatalar ýanaklar paýtagtyň 55-nji, 47-nji, 48-nji orta mekteplerine geçirildi. Mektep okuwçylarynyň gatnaşdyrylýan ekskursiýalaryň adaldyrmagyna ýokary sınıf okuwçysynyň garaýşyny ata-enelerimiz üçin hem biziň her gezek çärelere tikdirmeli ýeneşiklerimiz arzan duran okdy. Bebeylik maglumatları dinläp bilersiňiz. Habarlar günlük programmamyzyň esasy bölegine geçmeden öň günüň täzelikleri bilen tanyş bolun. Rusiýanyň bir gödöwçilikde saklanýan Çeçenistan Respublikasynyň 14 çymňada Muhammed Peýgamberiň karikaturasynyň çekilmegine garşy döwlet tarapyndan malileşdirilen protest ýürüýüşine çykdylar. İçeri işler ministrliginiň berýän maglumatyna görä ýürüýüşe 800 000 töwereg adam çykypdyr. Çeçenistanyň Kreml tarapyndan goldanylýan lideri ýürüýüşiň dowamında Gunwatara garşy çykyşlar etdi. Ramzan Kadyrowyň aýtmagyna görä islamçy söwüşçüleriň Parijde amala aşyrylan hüjümlerine sebäp bolan zat karikaturaçylaryň yol veren ahlak kimçilikleri. Kadyrow Gunwatar ýurtlarynyň öz geosiýasy bähwitleri üçin musulmanlaryň gaharyny tutaşdyrýandyklaryny belläp şeýlediydi. Это протест против тех, кто пытается оскорбить религиозные чувства всех мусульман мира. Bu ýagny Çeçenleriň protest ýürüýüşi dünýä boýunça musulmanlaryň dini duýgularyny kemsitmek isleýänlere garşy bir protestdir. Bu dünýäde dini we etnik çydamsızlygy bilhaslaýyn tutaşdyrýanlara garşy protestdir diýip Kadyrow belledi. Çeçenistanyň baş mescidiniň töweregine geçirilen ýürüýüş Rusiýanyň 7-nji ýanwarda Fransiýanyň Charlie Hebdo neşrine garşy edilen hüjüme jogap hökmünde gurulan çäresi boldy. Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasaty boýunça başlygy Fransada islamçy söwüşçüler tarapyndan amala aşyrylan hüjümyň ýa-da terrorçylyga garşy göreş alyp barýan giň gowrumly birleşigi döretmäge çağrış etdi. Bu birleşik musulman ýurtlaryny öz içine alar. Federica Mogherini bu baradaky taslamany Brüsselde Ýewropa Birleşiginiň daşary işler ministrleri bilen geçirjek gepleşikleriniň öňýände ýagny 19-njy ýanwarda ma'lum etdi. Bu gepleşiklere Arap Ligasynyň baş sekretärining hem gatnaşmagyny araşdyrýar. Mogherini hem musulman ýurtlar bilen hem de Ýewropa Birleşiginiň içinde has köp hyzmatdaşlygyň bolmalydygyny belledi. 7-nji 9-njy ýanwarda Parijde islamçy söwüşçüler tarapyndan edilen hüjümleriň we geçen hepde şüpheli islamçylara garşy Gunwatar Ýewropada geçirilen reýtleriň netijesinde Siriýadaky we Irakdaky uruşlardan öz ýurtlaryna dolanan Ýewropaly raýatlaryň terror hüjümlerini amala aşyryp biljekdikleri barada aladalanmalar artdy. Dünýäniň iň kuwatly 6 ýurdu bilen Iranyň arasynda geçirilen gepleşiklerde Rusiýanyň baş araçysy Tehranyň ýadro programmasyny jylawlamak boýunça ulalaşyk baglaşmak üçin taraplaryň syýasy isleginiň iki-üçsüz bardygyny aýtdy. Bu barada Rusiýanyň daşary işler ministriniň ornwasary Sergey Ryabkov Iran bilen dünýäniň iň kuwatly 6 ýurdu ýagny Birleşen Ştatlar, Rusiýa, Hytaý, Britaniýa, Fransiýa we Germaniýanyň arasynda geçirilen gepleşiklerden bir gün soň 19-njy ýanwarda ma'lum etdi. Gunwataryň diplomaty 19-njy ýanwarda Jenewada geçirilen gepleşiklerde çäkli derejede öňe gidişikligiň bolandygyny ma'lum eden soň araçylaryň öňmüzdäki gaýtadan duşmagyny araşdyrýar. Kırgızstanyň serhet gullukçylary Kırgız territoriýasyna ele salynan özbek awçysyny atyp yaraladylar. Kırgızstanyň döwlet serhet gullugynyň medeniýet wekiliniň 19-njy ýanwarda beren maglumatyna görä 18-nji ýanwarda Ala Bukins etrafynda Kırgız serhet gullukçylary Özbekistanyň 3 awçyny ele salypdyrlar. Şonu Kırgız serhetçileri özbek awçylaryna ýaraklaryny taşlamagy buýrupdyrlar. Kırgızstanyň habar beriş serişdeleriniň maglumatyna özbek awçylarynyň Kırgız serhetçilerine oğdaçanlygy ve Kırgız serhetçileri olara gaýtawl beren mahaly bir Özbekistanyň yaralanandygyny habar berdiler. Wakada yaralanan özbek raýaty Kırgızstanyň Lukmançylyk merkezinde saglyk bejergisini alýar. Beýleki iki özbek awçysy ýyllaryny Özbekistana geçjek mahaly özbek serhet gullukçylary tarapyndan tutuldy.
Pakistanyň resmileri ýurdun Demiradyk Waziristan Tiri Taypalar regionunda pilotsuz uçarın amal aşyran raketa hüjümlerini adından 4 söwüşçüniň öldürilendigini habar berýärler. Adynyň efirde agdalmadlygyny soran Pakistanyň ýokary derejeli howpsuzlyk resmisiniň berýän maglumatyna görä, 19-njy ýanwarda Birleşen Ştatlaryň pilotsuz uçary söwüşçüleriň Şah-i-Hel sewitindäki birikmesine 2 raketany uçurypdyrlar. Bu raketa hüjümlerinde kimleriň nişany alnandy barada takyk maglumat berilmeýär we resmiler hüjümlerde 4den köp adamyň ölen bolmagynyň mümkindigini aýdýarlar. Pakistanyň Demiradyk Waziristan we ýarym awtonom beýleki regionlary Al-Qaida we Taliban söwüşçüleriniň bu ýerine öwrilenler. Pakistanyň harbylary geçen ýylyň iýun aýynda Demiradyk Waziristan sewitinde operasiýalar başlany bäri 1800-den gowrak söwüşçüniň öldürilendigini öňe sürýärler. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlar bilen tanış boldyňyz. Saatlara kesmeden soň habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölümine geçýäs. Owasanda ençe maýa çeken netijesiz gepleşiklerden soň geçen hepde Owan prezidenti Ashraf Ghani'nin administrasiýasy ýurdun täze hökümet agzalaryny hödürläpdi. Emma goşa raýatlyk, etdi diýilen jenaýatçylykly işler we galp resminamalar sebäpli täze Owan hökümetine hödürlenen 27 dalaşgäriň ýarsyna golaý dalaşgärlikden çetleşdirip biliner. Bu barada kardeşim Muhammed Tahir'in berjek maglumatyny dinläliň. Awganistanyň häkimet başyna geçen täze ýolbaşlarynyň kabinet agzalaryny düzmek barada aqtagallasy ençeme ay uzaga çekdi. Netijede anam sesini almak üçin parlamente hödürlenen kabinete işe başlamazdan ozal dargama hop abanýar. Esasy problema kabinet agzalarynyň ençemesiniň goşa raýatlygy eýe bolmagy we olaryň etdi diýilen jinaýatçylykly hereketler bilen bagly. Bu aýplamalar prezident Ashraf Ghani bilen onuň garşydaşy Abdullah'nyň hödürlen we 27 adamdan ibaret kabinet agzalarynyň ýarpysyndan gowragyny için alýar. Netijede sanawdaky ýolbaşlaryň ýarpysyndan gowragynyň ýolbaşçylyk tagallalary hop astynda. Eger bu gorky başa barsa, bu Ghani üçin ulakan iza gaýdyş bolar. Sebäbi onuň Abdullah bilen bilelikde hökümet gurmak tagallasy 3 aýa çekdi. Aýdylyşyna görä parlamente hödürlenen şol sanawy düzmek işi hem iki ýolbaşçynyň arasynda dürli jedellere sebäp bolupdy. Haçanda 13-nji ýanwarda şol sanaw oglan edilende ol prezident Ghani'niň reforma baradaky wadasynda tapylandygy, şunlukda kabinet wazipelerine hödürlenen adamlaryň uly bir böleginiň öz ukybyna görä saýlanan adamlardygy barada pikir döräpdi. Parlament bu sanawa 27-nji ýanwarda garar. Parlamentiň aşaky platasynyň kabinet wazipeleri üçin hödürlenen şol agzalaryň dokumentlerini barlamak wazipesi bilen meşgullanýan komitede 27 ýolbaşçydan 11 sansynyň goşa raýatlygy eýedigini ýüze çykardy. Parlament agzalarynyň uly bir bölegi goşa raýatlyk meselesine uly ähmiýet berýär. Şunlukda deputatlardan käbirleri şeýle dokumente eýe bolan adamlara ynam sesini bermejekdigini aýdyp haýbat atýarlar. Awganistanyň esasy kanunyna görä ministerlik wazipesine diňe Awganistanyň raýatlygy bolan adamlar saýlanyp biliner. Emma bu meseleniň gümürtük tarapy hem bar. Haçanda goşa raýatlyk bolan bir adam kabinet wazipesine teklip edilip ynam sesini almak üçin parlamente hödürlenende deputatlaryň ony kabul edip etmezlik hukugy bar. Emma bu meselede o diýen aýdyň däl. Sebäbi 2014-nji ýylda parlamente geçirilen ses berilişikde goşa raýatlygy eýe bolan adamlaryň minister wazipesine saýlanmagyna parlament ruhsat etmez diýen karary hem kabul edipdi. Häzirki derňewler umumyň aýdylanda kabinet agzalary üçin prezident Ghani tarapyndan hödürlenen kandidatlary öz täsirini ýetirýär. Elbetde hökümet dolandyrjysy Abdullah'nyň hödürlenen kandidatlary hem aladaly. Prezident Ghani tarapyndan oba hojalyk ministeri wazipesine teklip edilýän Muhammed Yaqub Haydari barada Owgan mediasynda çykan habarlarda ol diňe goşa raýatlygy eýe bolman Haydari Interpol tarapyndan hem gözlenýär. Owgan mediasynda çap edilen habarlarda ol Estoniýada ulum öçberde salgyt gaçakçylygy bilen bagly gözlenýär. Haydari bu aýplamalary redetse prezidentiň medbugat wekili Nazifullah Salarzey Haydari'nin Interpol tarapyndan gözlenýänligi tasdiklansa onuň kandidaturasynyň derhal ýatyljakdygyny aýdýar. Hatta Haydari'nin sanawdan eýýam çykarlanlygy barada hem maglumatlar gowşýar. Şeýle-de kandidaturasy prezident Ghani tarapyndan teklip edilen iki ziranyň biri Hatira Afgan bilen bagly hem wawaýly mesele ýüze çykdy. Awganistanyň esasy kanunyna görä minister wazipesine eýeljek adamyň ýaşy azyndan 35
bolmaly. Owgan mediasynda peýda bolan habarlarda bolsa Afganyň hakyky ýaşy 33 bolup, ol ady sanawy goşulmazdan bir hepde gözal ýaşyny resmi dokumentinde 38 diýip çalışypdyr. Ol saýlanan ýagdaýynda Magarif ministeri wezipesine ýelemeli. Şol wagtyň özünde de kandidaturasy Gany tarapyndan Maliýe ministerligine hödürlenen Jalal Popalyň ministerlik tagallasyna goý bolsun edendigi aýdylýar. Eger bu habar tasdiklansa, bu prezident Gany üçin ulakan problema bolar. Sebäbi Gany onuň kabinete girmek üçin oly tagalladypdy. Onuň agzalykdan çekilmeniň sebäbi barada takyk maglumaty ýok. Hatda bu habar henizeçelli resmi çeşmeler tarapyndan hem dogry tasdiklanmady. Emma habarlarda aýdylyşyna görä, onuň bu tagallasyndan çekilmeniň sebäbi goşu raýatlyk bilen bagly bolup biler. Sebäbi ol owgan hem Amerikan raýatlygyna eýedir. Owan sanak siyasi ýagdaýlar barada soňky täzelikleri kärdeşim Muhammed Tahirden dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, habarlar günnelik programmamyzda goňşy Owan sana deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owansanyň demir adygynaky Türkmenistan bilen serhetdeş regionlaryň ýaşaýjylary Türkmenistanyň serhedi berkitmek bahanasy bilen öz territoriýalaryny alýandygyny aýdyp Azatlyk radiosyna ýygyderli öz nägileligini bildirip gelýärler. Şol bir wagtyň özünde Owansanyň ýöret hökümet topary gürüňgi diýen territoriýada Türkmenistanyň alyp barýan guruluşyk işlerini ýakyndan görüp, Türkmen tarapynyň adada gazaýan garymyny dikýän demir dirsimlaryny surata we video ýazga düşüripdi. Bu wakadan soň Owan vice-prezidenti Raşid Dostum Owansanyň Türkmenistan bilen serhetdeş regionlarynyň ýaşulylaryny kawula çağırıp olar bilen duşdy. Eýsem şu duşykda nämeler görüň edildi, onuň netijeleri näme boldy? Azatlyk radiosynyň kawula habarçysy Şamerdan Guly Muradyş we beýlik soraglar bilen gyzyklanyp, Jowzjan welaýatynyň häkimi Hacı Baymurat Goýunly bilen söhbetdeş boldy. Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan welaýatynyň häkimi Hacı Baymurat Goýunly Garkyn etrabynyň deňinde Amy derýanyň ortasynda dören adada Türkmenistan garym gazyp gaçyk aldyryp tikenli sim dikip başlady. Şondan soňra Garkyn etrabynyň ilaty size ýüz tutup hemem merkeze bir näçe ýaşulylar gelip arda bilen Awgan hökümetine ýüz tutdy. Ýaşulylar geldi, men habarim bar, adan merkezden hayat gelip garkın suallarını berrasi ettiler, gözlediler. Şunun hem yazgılarını ben yukarı ettim. Merkezi devlete yolladım. Merkezden 2 yılda aralığındaki Wazarat Harcı taraftan çöşülse kovur deyip hatlarını açık edip hatları yolladık verdim. Hazırım Türkmenistan şol adada garym gazmagyny gaçyk aldyrmagyny dowam etýärmişin. Yer size göre Garkyn etrabynyň ilatyna degişlimi ýa Türkmenistanyň topragamy bol? Bizim de şunu anyklap bir ratip bilecekler çünkü merkezi devletin özü oğuldan bizim serhadımız kömür gömülüp da İngilizce vaktinde Abdurrahman Khan'ın vaktinde şöyle meseleleri oğulda çöşülün olsa şu ortasında iki taraftan hayatlar gelip iki taraftan hayatlar gelip berrasi edip şunu cayın bellediğince biz anık falan deyip bilecekler çünkü biz komşu devletimiz bilirdim aragatlaşığı kovu saklanmalı olurum şunun için hem merkezi devlet için çöşün öde ortamızda öz aramızda bir deyip bilecekler. Garkyn etrabynyň deňinden dören adam meselesi köp wagt bäri çözülmän gelýär. Siz welaýatyň ýol başçysy hökmünde, ýokary wezipeli resmi hökmünde şu meseleniň çözülmegi üçin, muňa çözgüt tapmak üçin näme alada etýärsiň? Näme çare gördüňiz? Çare şol bize serhat meselesini Wazarat Harjy tarapdan çöşülmese berde öňki bize onu yıllarça öňleri şiratlar ortadan çöşülüpdir elbette. Aňarda merkezde şonu bir dogurja dilyasy gelip şonu çöşüp iki tarapy döwleti bilen aýdyşyp çöşmeseler bize şunu berde anyklap bilecekler çünkü derya bar ortada. Derya süýüşine laýyk serhat derya mükadiyen fikirler bilen gidip dur. On öyle däl mükadiyen. Şonu üçin şunu gelip iki devlet ara ortada çöşülse kovur deyip ben fikirleri söyleyip merkeze bittik. Sizin diyecek bolýanyňyz derýanyň akymy serhetdäl de hakykatdan Garkyn etrabynyň ilatynyň aýdyşyna görä müňlerçe hektar ýeri aňyr gidipdir. Sizin pikiriňizde görä şo Garkyn halkynyň edýän dawasy dogrymy? Deryanın bäri süýüşinde men şaýat derya kenaçy kilometr bäri süýüşün. Şonuň önde bizim meselemiz şu serhatda iki devlet ortalıktaki serhadi şunu çöşmek için şunu aladalısa kovur deyip ondan sonra biz anık gepimiz son aydıp bilecek. Ben deryanın bäri süýüşini müňlerçe hektar ýerin şunu derya gidenler biz şaýat biz onu yıllarça boýunça gidip duşuylar.
Awganistanyň prezidenti Ahmedzadyň Türkmenistana sapar etmegine garaşylýar. Şu mesele onuň Türkmenistana eden saparynyň dowamında gozgalar diýen umydyňyz barmy? Indi ol bir bu meseleleri şayet Cenab prezidentimize yetişse gozgalar diýär. Ol endi biz hatymyzy ýolladyk, aňa yetişip şu hep mesele gozgaljak bolmasa belli däl. Şunu onu gozgamak meselesi Türkmenistan safaratı bilen gepleşip Wezarət Harjyň özi çöşüp biler, onu gaýsy bir kynçylyk ýok, iki tarapyň haýaty aýdyşyp çöşdirlik bolmaka diýen. Käbir adamlar şu meseleniň çözgüdü üçin siziň welayet resmisi hökmünde aýak diremeýändiňizi aýtýar. Siz bu barada näme diýjek? Biz halkyň şikaýatyny, halkyň meselesini biz diňe ýokara bitmeli. Men burada öz ýandan bir zat diýip, onşa öz ýandan bir zat diýip bilmeýär. Çünki iki döwlet ortakda hep welaýaty degişine ýok. Biz merkezi döwletimiz we merkezi döwletimiz çöşse, ol gowy men Türkmenistan döwleti bilen mustaqim özüm aýdyşyp orta çöşmek meňe borjum däl. Diňe biz halkyň gynçylyklaryny merkeze bitmeli. Halkyň gynçylyklaryny döwlete ýetirdiňiz de merkezi döwlete. Ben onlarca hat yolladım. Birdenliğine halklarda düşünmem elbette aytıyor. Çünkü bizim müstakil özümüz fikirleri ki devlet ortalıkta mesela çeşmek bizim borcumuz. Söhbetdeşlik geçirip azatlığı getiren Şaymirdan Oğlu Muradi. Hormatly dinleyijiler, Türkmenowan serhedine we onuň goloýunda bolup geçen wakalar barada Azatlyk radiosu ýygyderli maglumat taýýarlaýar. Bu barada sypdyran maglumatlaryňyzy okap, ol ýerde öz pikir garaşlaryňyzy galdyrmak isleseňiz, size Azatlyk radiosynyň azathabar.com web sahypasyna syýahat etmäge çağırýas. Web sahypamyzda Türkmenistandan ojak.org arkaly girip bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. Azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çağırýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyzda derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, ýaňy habarlardan belläp geçişimiz ýaly Russiýanyň berk gözegçilikde saklanýan Çeçenistan Respublikasyna 14 000 adam Muhammed Peýgamberiň karikaturasynyň çekilmegine garşy döwlet tarapyndan maliýeleşdirilen protest ýürüýüşine çykdylar. Bu barada kärdeşim Merdan Sarifoň taýýarlanan giňişlik maglumatyny dinläýälik. Russiýanyň berk gözegçilikde saklanýan Çeçenistan Respublikasynda 14 000 adam Muhammed Peýgamberiň karikaturasynyň çekilmegine garşy döwlet tarapyndan maliýeleşdirilen protest ýürüýüşine çykdylar. İçeri işler Ministerliginiň berýän maglumatyna görä ýürüýüşe 800 000 töwerege adam çykypdyr. Çeçenistanyň Kreml tarapyndan goldanylýan lideri ýürüýüşiň dowamında günwatara garşy çykyşlary etdi. Ramzan Kadyrowyň aýtmagyna görä, geçen hepde islamçy töwüsçileriň Parisde amal asyryň hüjümlerine sebäp bolan zat karikaturaçylaryň ýol beren ahlak kemçilikleri. Kadyrow günwatar ýurtlarynyň özü geýsýasy bähwitleri üçin musulmanlaryň gaharyny tutuşdurýandyklaryny belledi. Kadyrow bu, ýagny Çeçenleriň protest ýürüýüşi dünýä boýunça musulmanlaryň dini duýgularyny kemsitmek isleýänlere garşy bir protestdir. Bu dünýäde dini we etnik çydamsızlygy bilkatlaryny tutuşdurýanlara garşy protestdir, diýdi. Это протест против тех, кто пытается оскорбить религиозные чувства всех мусульман мира. Çeçenistanyň baş mescidiniň töwereginde geçirilen ýürüýüş Russiýanyň 7-nji ýanwarda Fransiýanyň Charlie Hebdo neşrine garşy edilen hüjüme jogap hükmünde gurnan çäresi boldy. Sol hüjümde töwüsçiler Muhammed Peýgamberiň karikaturasynyň çekilmegine garşy aralandyklaryny öňe süripdiler. Bu hadisanyň netijesinde söz azatlygy dogrusynda çekeleşikler hem döredi. Kadyrow Европа Paris'de bolan hüjümlerden gerekli tapagy çykaryp bilmedi, diýdi. Сегодня мы видим, что Европа не сделала должных выводов из недавних кровавых событий в Париже. Ol sözüni dowam etdirip, ýaragdan od açanlary we karikaturalary çekip muňa sebäp bolanlary deň derejede ýazgyrmagyň deregine Fransuz resmiýetleri ýürüýüş gurnap, gan döküşlüge getiren eden etdiligi dawarlandyrdylar. Oňa prezidentler, premier ministrler we şah maşgalary hem gatnaşdylar, diýdi.
11-nji ýanwarda pidalaryň hatirasyna we azat sözüň goldawyna geçirilen demonstrasiýa 3 milliony goly adam atnaşypdy. Kadirov: "Bu ýagdaýlar bize bu karikaturly wakalaryň arkasynda günwatar hökümetleriniň we gizlin gulluklarynyň duran bolmagynyň mümkindigi baradaky kanuny çaklamalary etmäge hukuk berýär. Olar dünýä boýunça müňlerçe aldynan ýaşlaryň islam döwleti toparynyň düzümine goşulmagyna gyzyklanma bildirýärler" diýdi. Это даёт законное право говорить, что за инцидентом корректурами могут стоять власти и спецслужбы западных стран. Kadirov prezident Vladimir Putinin günwatar ýurtlarynyň ekstremistleri ulanyp Russiýany gowşatmak isleýändikleri baradaky pikirlerini gaýtalap, bu ýürüýüşiň üstü bilen biz musulmanlar ulanyp bu ýurtdaky ýagdaýlary tartyryp bolmajakdygyny bütün dünýä jar etmek isleýäris, diýdi. Kadirov: "Biz ilmidama Russiýanyň ynamdar gorukçylary bolduk" diýip belledi. Ol ýürüýüşe gelenlere ýüzlenip, Charlie Hebdo nesriniň Muhammed Peýgamberiň karikaturlaryny çap etmek hukugyny goldaýan her bir adamy özüniň saxty düşman hükmünde kabul etjekdigini ma'lum etdi. Demonstrasiýa gelenleriň ellerinde biz öz peýgamberimizi süýýäris diýip çeçen, rus we ingliz dillerinde ýazylan şygarlar bardy. Aglaby prawaslaw hristiýanlaryndan ibaret Russiýanyň Demirazy Kavkaz tebitinde köp sanly musulmanlar ýaşaýarlar. Kremlin we Kadirowyň tanqidçilary ýurdun häkimetleriniň talipleri we döwlet işgärlerini protest ýürüýüşlerini çekip ýurdun resmi siýasatyny goldaýan protestleri geçirýändigini aýdarlar. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerlap bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň bu kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Habarlar günnelik programmamyzy Türkmenistany deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanda mektep okuwçylarynyň gatnaşdyrylan ekskursiýalary azaldyrly. Bu baradaky maglumat Aşgabatyň käbir mekteplerine geçirilen enatalar ýygnynda ma'lum edildi. Aşgabatda habarçymyz Murat Gurbanyň taýýarlan maglumaty. Öten hepde paýtatyň mekteplerine bolup geçen enata ýygnaklarına mektep ýolbaşçylary bundan beýlek mektep okuwçylary üçin gurnolýan ekskursiýa şäherleriniň ýatyrylýandygyny habar beripdirler. Ýagny indi orta mektepleriň okuwçylary durly muzeýlere, taryhy ýadygarlyklary, teatrlara we kinoteatrlara äkidilmez. Bu hili enatalar ýygnaklary paýtatyň 55-nji, 47-nji, 48-nji orta mekteplerine geçirildi. Şuňa meňzeş ýygnaklaryň paýtatyň beýleki orta mekteplerine hem geçirilmelidigini adalan mektepleriň biriniň molum aýdýar. Ma'lum bolýar, okuw ýylynyň dowamynda mektep okuwçylary ýurdun durly medeni we taryhy ojaklaryna gelenje äkidilýär. Häzir şeýle mektepler tarapyndan her ýer şeýle gelenişleriň ençemesi gurnalýardy. Soňky ýyllyk mektep okuwçylary guramoşlykly ekskursiýalaryň şäherine paýtatyň täýil arşylaryna we döwlet sirkinäki daşaýur sirkiniň gastrol çykyşlaryna tomoş etmäge mümkinçilik alýar. Adatça paýtatyň döwlet sirkiniň teatrlaryň we kinoteatrlaryň işgärleri mektepler aýlan. Her mektebe belli bir sanly giriş biletlerini paýlap çykýardylar. Soňra şol biletleri molumlar mektep okuwçylaryna satmaly bolýardylar. Bu ekskursiýaň çykdyjylary köplenç enatalaryň gerdenine düşýärdi. Enatalar diňe bir teatr, kinoteatr biletleriň pulunu tölemän eýse öz şagalarynyň ýol kireni hem tölemeli bolýardylar. Çünki kireni tutulýan awtobuslar üçin enatalardan pul ýygnalýardy. Paýtatyň Parahat 2 mikroraýonyna ýaşaýan Amanulyň aýtmagyna görä geçen ýyl ol öz 2 oglunyň şular ýaly ekskursiýara gatnaşmak üçin hersine azyndan 50-60 manat pul sarf edipdir. Şol bir wagtda da ýokarda aglaran enata ýygnaklaryna mektep okuwçylarynyň döwlet derejesinde gurnalýan köpçülikleriň şäherlere äkidilmeginiň dowam etdirilejekdigi aýdylypdyr. Şeýle-de gyýlaryň gyzyl renkli köýnekleriniň taýinlanyp goýulmalydygy aýdylypdyr. Çağlar ýurtda geçirilen köpçülikleriň şäherleriň köpsine gatnaşdyrylýar. Özde howa ysy bolsun, sowuk bolsun tapagy ýok.
Olar bir näçe sagatlap şol köpçüliklerin şäherlere gatnaşmaly bolýarlar. Geçen ýylyň dowamyna ýurtda jemi näçe sany köpçüliklerin şäherleriň geçirilendir barada anyk maglumat bolmasa-da käbir sanlar getirmek mümkin. Meselem diňe ýanwar aýynyň awgust aýyna şeň aralykda Türkmenistan medeniyet pudogyna degişli guramalar ýurt boýunça 25900 san köpçüliklerin şäherlere geçiripdirler. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Eýsem ýurtda mektep okuwçylarynyň gatnaşdyrylýan ekskursiýalaryň azaldylmagyna mektep okuwçylary nähil araýar. Bu soraw bilen gyzyklanyp Lewapda habarçymyz Osman Haliýew özüni Mähri diýip tanışdyran Lewaply ýokary synp mektep okuwçysy bilen söhbetdeş boldy. Mähri, mektep okuwçylaryny çäreleri çekmek azaldyldy. Siz muňa nähili garaýarsyňyz? Gowy garaýan. Çärelere gatnaşmak okuwçylar üçin aňsany däl. Olar okuwy taşlamaly. Bir näçe gün öňünden taýýarlyk görmeli, türgenleşik geçmeli, täze ineşik tikdirmeli. Ata-enelerimiz üçin hem biziň her gezek çärelere tikdirmeli ineşiklerimiz arzan duran okdy. Iň erbet ýeri bir näçe günläp okuwdan galyp, sapaklary okap, öwrenip bilmeýärdik. Çäreleriň azaldylmagy siziň durmuşyňyza nähili täsir etdirer? Gowy täsir etdirer. Indiýan sanap geçen zatlarym bolmaz, okumyzy okarys. Siz çağalaryň çärelere gatnaşýan döwründe olar bilen bagly helakçylygyň ýüze çykan okuwçylaryň bedenlerine fizik şikayet ýeten ýagdaýlaryna duş geldiňizmi? Biziň mektebimizde olar ýagly ýagdaýlara duş gelmedim. Ýöne bir gezek çäreye gidenimizde howa ýaman sowukdy. Hemmemizin eýin eşiklerimiz ýukady. 6 sagatlap köçäň gyrasynda durupdyk. Azacık yağışam yağıpdy. Şonda joralarymdan biri ýaman sowuklan ekeni. Ertesi keselhana düşdi. Ol ýerde bir hepde ýatyp bejerek almaly boldy. Geçen ýylyň may aýynda bolsa ýarym günläp günüň aşagynda durmaly bolupdyk. Paralel klassdaşymyzdan bir oglan ýüregi bulaşyp gaýtardy, onu günuran ekeni. Iň erbet ýeri çäre dowam edýärki, susanyňa, ajyganyňa garanoklar, ýeriňden gymyldama ruhsat edenoklar, ýagdaýyň bilen hiç kimiň işi ýok. Siz çağalaryň çärelere gatnaşdyrylýan döwründe olara fizik taýdan şikayet ýetip biläjek howply ýagdaýlara duş geldiňizmi? Beýle bir howply ýagdaýlara duş gelmedim. Ýöne çağalaryň ulaga mündürilip uzak aralyga alyp gidilmeniň özde howply ýagdaý. Sebäbi ýollarymyzam ýaman. Köplen çäreleri giýjen ýarymdan soň alyp gidýärler. Käbir ýollarda gündüz ýöremek hem howply, giýje hasam howply. Yüzlerce çağany bir ýere toplap, olary köçäniň ýollaryň gyrasynda saklamak hem her hil ýagdaýlaryň ýüze çykmagyna getirýär. Goňşy mektepden 2 oglan çekeleşip, olaryň biri ýykylyp elini döwüpdir. Bu hakda muallimimiz bize gurrun berdi. Benim gurrunuz için köp sağ olun. Sen sağ olun. Habarçymyz Osman Haliýewiň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, mektep okuwçylarynyň gatnaşdyrylýan ekskursiýalarynyň azaldylmagyna siz nähili araýarsyňyz? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi, maglumatlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Şeýle-de Azatlyk radiosu bu mesele dogrusundaky pikir araýşlaryny bilmek üçin şu gün ýer bilen Facebook we Wkontaktdaky sahypalarynyň okuyjylaryna ýüzlendi. Häzir okuyjylarymyzyň bu mesele barada gallaran tesvirleriniň käbirlerini siziň hem dikkatiňize ýetirmekçi. Facebook'ta Dinar atly okuyjymyz Ananamok diýip gysgaçyk öz garaýşyny beýan edipdir. Hasani atly beýlek bir okuyjymyz bolsa, men ýagşy garaýan diýip öz tesvirini belleýär. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire gidýän maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir araýşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi Facebook we Wkontaktdaky sahypalarymyza goşulmaga çağırýas. Bu lomlarda bizi gözleg bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzy geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sehra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.